Gence, ene bul ulu zalymyz. Ýöne siziň diýen seneňize biziň ulu zalymyzam, kiçi zalymyzam boş. Galan günlerim doly. Oğlum, bana ulu zalim bolly, kiçi zalim bolly tapawdy ýok. Men bar gazananymy şu toy üçin ýygnadım. Şoň üçin sen maňa gowur aňyr başy zatlaň görköz. O zatlar mesele däl gelnece. Hani siz ilki menüňizden bir saýlaň? Murat, Ho! bar asperler bilen gurlaşaydı, düşünsäýdim. Üstörlere men tereder. Bolya. Gelnece, galany size häzir hanyň öz düşündirer. Hanam bärde işleýär, bäriniň işgäri. Tüwelemi. Geçince bär geçin. Gelnece näçe adamlyk toýuňyz? Ay bir 250 adam bolar oğlum. 250 adamlyk. 250 adamlyk bolsa gelnece biziň ikinji gatymyzda kiçi daly bar. Etleseňiz, şo toýda da urrap bilýäs. Bolya bize şo kiçi zalim bor. Näçelik menü? Hudaý ol menüňizde 190 manatdan başlaýar. Banket menüňizde 260 manatdan 360 manat aralyk. Şona laýalyk edym onu. Ejeten gownuňa laýyk nädäý? Şona laýarsa oğlum. Bolya. Ýöne. Siz meni tanımadığım gençe. Tanımalım mı oğlum? Tanışma biz. Aslında siz tanımalısınız. Yadınızda salın, bozgunlu ovada näme ýatdan çykarıp gittiňiz gelince. Hawa, heýber tanışma hawa. Daydalanmadan o basıra tay. Hawa, şol ovada bir zatlara ýatdan çykarıp gaýdan bolmaly. Bozgunluda ertir gelýänni taşlap gaýdan ogluňyz men, ije. Bilýäňizmi? Köp çagar bir maşgalda goýup gaýdypdyňyz meni. Senmi şol? Hawa. Şoňdan soň kän bardym, eje gapymyda. Ýöne hiç kapydan girip nädip sorag berjegimi bilmedim. Näme üçin men taşlap gaýdanyny da düşünmedim. Men bardadyň gutorunlygyna we bardatlyň boljakdygyny duýadym eje. Sebebi gaýdan dünýä ýene teň bolşuň ýetgedi. Ödümden çağa bolan teň bolşuň tüýüp götürüp ýetgedi eje. Maňa bolan garaýşyň ýetgedi. Dile getirmeseňizem hereketlerden çağa da bolsam aňýadym eje. Men ketekedigimi. Size koşulup bilemokdum. Edil şeyle de ollu. Edil şeyle de ettin ece. Bilýän men has ýakan hereketin näme? Men bir ýedek yetim galyp, täzeden maşgala duşdum diýip begenipdim. Edil begenjim kän wagta çekmän käde. Sen men täzeden yetim oýduň eje. Sen meni maşgala diýip goýup gaýdan ýeriň eje. Bir gorgana. Beýle edeniňden meni iýdima. Alan ýeriň alyp gidenem bolsam gowy bolardy. Gumuň içine şu ýerden çykmadyn, batnamasyn diýip
taşlap qaytdyň eje. Ol ýerde menden maşada çağırkänni, bady ýöne men ýaly ýetim däldiler. Erwedem bolsa, hayırdan bolsa, gödegem bolsa ejeler bardy eje. Sen men şo ýerde ýetimlikden alyp, ýene-de ýetim edip taşlap gaýdana gynandym eje. Naydalanda gal men bir salymdan ýelerini ýep gitdiň. Ýöne ol diýen salymyň gelmedi eje. Ne salym geldi, ne de sen geldiň eje. Men bilýärdim eje. Sen öz gyýdyň bilen bagtlydyň. Dagy näme? Dagy biriniň ýetim çagasy bilen bagtly bolup bilmerdi ahry. Ýene öz ganyň özüňkidir. Men oňa düşünýärdim ýöne. Maňa da kiçijek mäher beren bolsadyň diýip arzu edýärdim. Eje, näme bolýar? Köşüş, eje köşüş. Şol ýüregimdäki daş 20 ýyl galyda. Şo togragy bermek üçin 20 ýyl garaşdym da, eje. Ne bugunam siz men gapymdan geldiňiz. Geň zat, ha? Allah ýygynyňdan basmasyn diýilýäni. Nähil çağam taşlapdyryn men. Bağışla oğlum. Yaşlı edipdirin. Elki ýetim wagtym siz aldyňyz. Sizem ýene-de ýetim edip taşlap gaýtdyňyz bir ýerde. Ondan şol azgat agyr düşdi eje. Ondan men şo soragy bermek üçin ýatlatdym. Ýatlatmadyk bolsa men täme ýadyňa düşmedi gençe. Soň näme işlediň oğlum? Soň şäher okuwa girdim. Umumy ýaşaýda ýaşadym. Begendim şol köp çagaly öýden gaýdanyma. Hudaýa şükür, işimi uğruna boldy. Ahlat etdik, işledik. Ýellimin kakady şutaýyny gurnap berdi. Endem şutaýdy. Öýlendiňmi? Hawa. Hudaýa şükür, öýlenimem. Hosarym Allah boldy. Hudaýa şükür. Men muny aýtmak bilen sizi gynandyrjak bolmadym eje. Göz ýaşyňda da sebäp boljak bolmadym. Men muny aýtmak bilen öz ýüregimdäki daş aýryp goýdum eje. Boldy. Şunça ýyllap men biletim geldi-de öz etmeyip özüm. Şu näme gerek bolluka men taşlap gaýtmaklyk şo taýda. Agyr ýük bollumkam, şonu biletim gelýärdi. Jigimiňe bagta açyk boldum. Bagtly bolsun. Gelin oğlum, sizem gelin. Çağalaňa malyk gaýt, geliniňe malyk gaýt. Hemmäňiz gelin. Ne diýip boldy? Ne diýip boldy? Ne diýip boldy? Bolýa. Murat geler häzir. Borwana, bolýa. Eje kim ol? Ýöregidim, öýde aýdyp berer men saňa. Murat! Murat ağa sağlık mı? Qowum ýagdaýda. Ýaşy gowmadyň. Qowum işlen, qowum ýagdaýda. Erwet däl.
Feýh müýt götüpsiň ay dost. Ay, barar ýala getdiňmi? Ha? Hani kofyacık ber şotayda Ýörmü? görülüş aýar. Gel geç otur ornoş. Ay, maňa kofya da gerekke. Ha, alraýynna. Yo, bolýaly. Ay bor, hawa aýtxany, nämeden nägile dostyn. Neme? Guruluşa innidim dost. Soňky suwun gatam görme. Öňkeden işleňe sözüm ýok. Baha tarapdanam, hil tarapdanam. Ýöne soňkuloňma. O şäher içindäki jaýlaň bara. Şolary 2-3 hissesinden urupsyňyz. Näme beýdýäňiz o? Menem ondan haýyr görmeli. Menem o jaýy satmaly. Sizden soň o jaý näme geçmeli? O beýleki joglanyňma? Rahat däm şoňady. Hawa. Ana belan kör dost şondan. Şol epesli bahany üstüne goýup ýazýarmyşyn. Aslynda seredende maňa gerek däl ol baha. Bar alqaýt diýmeli oňa da atlaňy. Ýöne näme arada sen mada? Onuň ýüzüm çydanyk şol atlar diýmeli. Borlay diýdim. Ýöne innike de gözüme allatmajak bolarym size. Sizden kän arzany ba. Olar etdiremde maňa kän haýyr galýar. Düşünýäňmi? Gaty görme sen menden. Biziň edýän adamdan biznes da. Düşünýär. Özmem bolsam halajak däl Murat. Dagy näme halamaýaň? Sen dost. Näçe pul beren bolsaň öňkü jönlerden hatapladan hem galan puluň alqaýt. Rahady maňa goý. Öňüm näçe de oň sunan bir arşykayet geli şey diýe, gymmat diýe diýip. Ne diýip bolsa meni ne? Oňam soňuna çykar. Bilýän sen elinde dälin bu atlaň. Ýöne bir hil gep gatnatýan ýaly. Hemme de aýdyp bersäň bir hil gerçiksiz borlay diýip aýdamok. Yo, dogry. Hawa, öz içindäki zatlary öz öwrenir biler da diýen. Bolýar Murat, taňar kızyn sag bol. Ýa-da diýsim ýaly. Kassa var. Gydar puluň hanap berer dogry. Täzen hasaplap. Sag bol. Sag bol. Bolýar. Bolýar. Niýe diýsen? Sen gelsene bärik işe. Bärik işe geldi ýa sen bilen gurrunma. Pulkärnä dost. Hawa. Gowjet işläp bolýardy. Şoň üçin gymmatça uzunça täze modellerine bir goýaly. Oýanyň gowdadyr rahat. Goýber. Ýöne gymmat goýan soň, müşteri pulu diýip gymmat goýan soň, soňamadyr. Han sen geçten oturdan iştaýdy. Rahat. Ödme halajak däl bilýärmi? Hawa, beýleki ýerlerde ardan zatlary başga bir ýerlik baryp ardan ýerip durga gymmat sokulsam. Her kimiň eline bir telefon bar. Döwür ösü dost. Her kim açsa telefony baha urunýa. Hiç ýerek çykmak gitmek gerek däl. 5 gün şöhradyndan peýdalanyp gymmat diýip biziň awraýymyzy ýere çaljak bolma rahat. Öňem oglanlar bir kerde aýtdy rahat gymmat diýe, gymmat işleýär, gymmat bahaý diýe diýip. Onu ýara gymmat aýtsam biz kän iş bilmeýär. Sen ýalňyş düşünme, gatam görme. Onuň ikinji aýtjak meselemem her zadyň öz bahasy bar, rahat. Bir bellenenji. Onuň her adamyň hem öz arsy bar, netibesi bar dost. Düşünýärmi? Öýde ýerden turdyň seher bilen bismillah. Kapıdan çykdyň, Hudaý tarapyn bir sen netiben ýadylan naray. Ene sen şo netibeden artykda alan ok rahat. Günüňe 1000 manat almaly bolsaň rahat, sen şoň 1100 manat alsaň, şo 100 manat başga ýere çykýar. Saňa 1000 ýerýär. Sen 5000 manat almaly bolsaň rahat, 5500 al bilen ok rahat, 500 manat hökman bir ýere çykýar. 5000 alýan. Sen şoň pulsuz gezmeli bolýan rahat. Onuň bir ýerine 10.000 çürkap pul alýan rahat, o ruçkan diýsin ýalyk. Şol alan çürkap alan puluň rahat saňa nisip eden ok, isleme.
Düşünýärmi sen dogry düşün. Indi ýa-ni ikinji aýdýan zadym rahat, ol seň üçin maslahat. Ýöne birinji diýenim, ol maňa da täsiri ýetjek zat. Müşteri gelenne uçurma bahane. Bize müşteri gelmese sana da iş yok. Onun men teň bilen işeş bilmeýän rahat. Seni bar edebileceğin gaty işten çıkarsan, ýöne sen menim kötersin. Öňüme zordan ýetdik anamdy dizaynlayıp. Bir günne ýetilýän zat, däl bir näçe ýylda ýetilýän zat. Bolýa dost, her kimiň öz garaýşy bar bu zada. Her kim bilen etsin. Menem öz bilen mederim. İşleşinçek işleşers. Ondan soň gowsaňam gidiberersen näme deýin? Men gidiberjek, boşdamy? Sapak tutardmy? Utordu sapak. Ýöre ber. Bolýa. Bulan bara akıllay. Näme etmelisini özüm bilerni.